Gyzy bilen Bakudan bizi dostumuz. Yok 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 böyle bir şey yok kardeşim. O para için değil. Vallahi yürekten söylüyorum. Kernaçılar yok. Sen de bizim artık kızımızsın. Kernaçılar sastabı Sarıya Mingirahman. Gelin maşın vardır, yenelime vardır. Şu toya hizmet edenlerin hemmesine min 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 rahmetler olsun. Allah'ım izin versin, toyumuzda kaytsın, yakşı günümüzde kaytsın. Rahmet deyimiz iki taraf kudalara. Toylarımız mübarek olsun. Ben eee gelin mübarek olsun değil mi? Bahadır aka bilen Leyla yengege Türkmenistan'da ekenler. Giyo taraftan gelen hemmenize gelin kutlu olsun. Rahmat. Endi rahmat deymiz. Giyo kutlu olsun. Gülnahal yenge Türkmenistan'da mı? Gelin taraftan gelen hemmenize giyo kutlu olsun. Yallah. Ha şimdi. Koldan dururlar, koldan dururlar. Yok yok. Ben şu arada yine bir bir kıyırrak sözü yamaydı gideyim. Nurmurad ağanın yatan yeri yaktı olsun. Cayı cennetten olsun. Endi bu dünyaya bir gün gelmeli, bir gün gitmeli. Periştege aylanıp Allah'ın huzuruna giden ekenler, Nurmurad ağa atanız, ruhları şad olsun. Ene gül, ben Allah'dan dileyim. Xuda sizlere bir oğul versin, atam oğlum deyip sevip verin Allah'ım. Ben şöyle dileyim. Başkasına gücümüz yetmeydi, ruhları şad, cayları cennetten olsun ilahi. Şimdi muzika başları gitti. Eğer meyil deseniz minutum alçanıya vereyim. Yerlerinizden durup Nurmurad ağanı bir minut yatlap verin azizler. Başka hem azalı koyun, yapı görün ya. Hemen zemin rahmet. Bir geçler işittim. Bir de ruhu aylanıp durandır. Şad olsun Allah'ım. Ruhları şad olsun. Otur iler. Hemmenize hürmetiniz için bin rahmet. İlahi barlarınız yaşap, dünyanın huzurunu görüp yaşap verirler. Hemmenize dileğimiz şu hemmenize. Allah'ın baktığınızı versin. Şimdi bugün toy, bugün şadlanmalı, bugün kayfı safa tartmalı, aydım aytmalı, dans etmeli. Şuradan gün devlet neredeyse, devlet gelse. Sonra e, Azamat'ın halası dedim, emmesi var dedi şöyle. E, baş olup dokta gel. Devletin yanında. Siz mi? Gelin gelin, gelin. Ben gelinin emekçisini çağırırım. Gelin. Gelinin emmesi halalarından var mı yine? Enegül'ün halası, enesinin doğanı var mı? Atasının doğanını taktım. Gelin gelin. Ne biçim ben sizlere birinci çağırdım? Şu ikisinin toyunun bolmağına ruhsat veren şöyle birincisinde. Toylar mübarek olsun. Sizler ruhsat verip sizler bana şunca toy olduk demek. Şunca mehman toplandı. Yaşlar arzuna yetti. Bundan arada baktı yok. Rehman sizlere. Ağayının ornunda durmak merdin işi. Doğanım bana şöyle mert olup hürmet edip ruhunu kıynaltırmazsan ailenizin ornunda durupsuz Xuda size ömür versin. Adınızı bilin mi? Batırcan, bin rahmet. Siz Gülnahal yengenin doğanı mı? Giyo kutlu olsun. Şu Gülnahal yengenin ornunda durup ağzını gapirasiz. Birinci sizlere gapirtiraman, çünkü mehmonlar son gapirsin. Aytasizlar конечно, durup şöyle. Ha, kımıldamasdan. Batır ağa, giyo mübarek olsun. Hürmet etsin, hizmet etsin. Bir yaxshi arzu ayting. Evet, gördüm. Her kaçınıza Xuda 200 yıl yaş versin. Ha bir 50-60'ını paylaşsanız mayli. Versin. Şu yıldırı, yiğidin dostları doğru mu? Toyu kızdıracağım Valla. Ay tamam da yaxşı olmasa toy olmaydı. Bunlar bunlar. Esası mehman şok koşup durmalı. Ömrünüzü versin. Batırcan dostum Allah kabul etsin. Halası gelimiz kutlu olsun. Bir kutlar koyun. Miň miň rahmat. Ana, gelin sizleriňkiydi. Döwlet, siziň adyňyz kim? Tamam dur. Gülsina. Hawa, rahmat. Döwlet gepirsin-de, erkek adam birinji gepir. Hay, o zaman gelin, gelin, gelinimiz kızını Bagtly bolmaly, tagtly bolmaly, ogul gyzymyz ýok bolsun. Sizem şolara bir gezek ýaşamaly. Wah! Arza çalyp bolar durupdyr. Hemen bir gep aýdaýmy? Şu çimçik bolsaýam kassap soýsun degen bir gep bar-da, ýaňy kara oturtma. Men bir 30 ýyldan bäri halka hyzmat edemen. Lebabyma degen aýdyma ýaňy şörde şu ämmesi dogry tans etdi. Bir karsek çalyň-da. Ýene Muhyiddin Halykow aýdymlary aýdyldy. Perezanyň gözlerine hemmesi Hawa, döwrege çykyp patyrdamak bar, tans etmek bar. Hakyndan çykýar. Soňam toýda oýnamaly. Tem bolýa atasynyň anasynyň ornunda durup siz. Men hemişe aýdaman toýda tans etmek aýyp emes, oturyp üstünden gyzgyt etmek aýyp. Tans etmeli. Geliň bolek bolsun. Aýdyň. Azamat Enegül şu iň bagtlyman diýenleriň bagtlysy boldular. Ekeniň bir gyzy bardy, indi ikinji gyzymyzam Enegül geldi. Bizler gelin saýylmaz. Kyzymyz oldy mundan sora. Inşallah Allah'ın beren yaşyny yaşap, ta kabrynça bir ýassykda baş goýup yaşamagy Hudaý nesip edeninçe. Wah! At duşuna. Bilaýym iki gudanyň gudaçylygy hiç haçan buzulmasyn Allahym. Barşy geliş wah! Rahmat! Rahmat! Mekan gujaklaşdy. Rahmat! Mine şeýle. Dogry şo. Mine rahmat size. Wah! Waý waý! Ahey! Ana şunda. Alkış! Bravo! Gelin aslan aşağıda mı? Oturanlar söylası olmayan bazarcı okşam şurayı. Bunlar gelin alır mı lan? Aşağıda gelin alma. Oyna, dans edin. Tır seçti. Doğru dersin. Ben sizlere. Bravo. Karşı köşede yapmış olmayın. Karşı çalan kollarınız dert görmesin. Toyu şınaka etmez. Gelin alan coşturmalı. Giyolan. Babur doğruyla gelinin ağzını görsemez rengini şimdi Xuddi bir bolmaly hesap bolan tekrar. Maýdan bolak özüm ketdi. Özüm sona ekdi. Atana ne yani? Şimdi doğru. Bagajdan çıkarmayın. Kızınız bolsa 16, 17, 18, 25 yaş bolan wagty klem çykaran yaş. Eger klem çykmasa bilenki değil o. Şonuň üçin kimde gyzy bolsa giýewli bolsun. Ha, ogly bolsa sizlerde gelini bolsun Allahym toýam goýulsyn kem bolmanda. Nişe diýiň? Wüdünden gepden büýüýin ýa bir tans etdireymi? Tans! Bravo! Toýda bir aşnam bir tekde maňa kömekçi bolsa toý gyzykly bolardy. Tans, tans bolmaly. Dogrusy şu. Goňşy, hemme sizlere arkadaş bolar gep. Senetlik mertebe Agşamky gelen taryhly agam tek bolsa bilaýym. Agabek Sabyrow tek, Nazarbek Nazarbekow tek, Babamyrat Ereşow tekler. Diýsin. Gepim şu, men ýanyma baryp altyra gömem bugün. Rahmat! Elleňizden görmesin, hemmäňizden bereket bolsun. Ýürekde dumanlar ketdik. Oh! Harmanlar. Bar boluň diýenler baý boluň ilaýym. Bravo! Hemmeňize müň rahmat. Dans edenler. Oturyp gelin bilen giýewe arzuw, ýagşy niýet, dua edenler. Allahym kabul etsin hemmeňiziň niýetiňizi, dilegiňizi. Kany garyndaşlardan kimi çagyryň gepli dogan. Mikrofonda arzuw aýtjak. Giýewiň dostlaryny. Mehmet. Gel gel. Mehmet ýeňňe çykmaýdy. Ýanynda giýewiň dostlary çyksyn, dostlary. Çykyň. Geliň, geliň. Geliniň düganalary barmy? Gyzyň joralary. Nirde oturan? Gyzyň joralary nirde oturan? Geliniň, eneşiň joralary. Geliniň joralary sizlermi? Sizler kim tarapda? Kim olasy? Joralary mana, geliň. Geliň, gel. Ya, ya taýar boluň, giýewiň dostlary gepirenden soň sizlere arzuw aýtdyraman. Ýigitler, Özbegistan, Türkmenistan dost boluş aňsat, ony saklaş kyn. Üzme dostluk baryny baglaş kyn diýip. Istanbuldaýam dostumyzy şundak şatlykly gününde ýeke goýmaganyňyz üçin. Çagyrursan gel. Ha? Ady kim ady? Gel gel gel. Gel gel. Atajan. Atajan gel gel. Şu birinji arzuw Mehmet aýtsyn da. Ya aýtsyn da. Eljikden Amyderýanyň sag kenaryndan eliňi ber. Mehmet eliňi ber gel. Eliňi ber. Ýok, nime gel? Eljik bilesenmi? Eljik Hoja Genapsy bir Allanyň nazary düşen ýer öli. Ükem, ýadyndan çykarma, bu ýerde köp beýik adamlar ýaşaýar. Köp, köp beýik, ýa tutulma, sen şunuň ady kimdi? Azamat, maňa gelip hemme habary getiredi, Azamat. Bizim ülkem. Mehmediň Mehmetdigini, Eljikdendigini hem Azamat aýtdy. Müň rahmet. Azamatjan. Ýigitler, hemmeňize müň rahmet. Hemmeňize. Amma birinji sözi Mehmet aýtsyn. Aýt, janym eken. Ýa ki goşgulary aýtmasaň hasap emes. Azamat, aýtsyn ahyr, seniň iň ýakyn dostuň ahyr şu. Aýtsyn. Haýyş edip oturan. Giýew, şu gün toýdaky nomer adyn adam giýew. Nime dese edermiz. Dostlar Azamat, hiçbir zaman gülersiniz olmasın. Elmydama şu nikteke şatlykly günde hiçbir zaman dostluğunuz ýitmesin. Elmydama şu nikteke gülüp oýnap ýörmek Allah bize nesip etsin. Ýok, men, men sizlere bir gep aýdaýyn-da, men şu Mehmedi imennoý çagyrdym. Ýaňy deşden çilim çekip duranymyzda şunday bir ýagşy goşgy aýtdy. Men eşitdim, maňa ýakdy. Men aýtdym, myhmanlar eşitsin, myhmanlara hem ýakady. Goş, goşgy aýtmagyň nimesi aýyp? Aýdyp eje. Ýa özüň şundan beter mikrofonyň öňünde ejiz bolma uka. Ýaşlar juwan ýaşlar gülüp duran galam gaşlar. Elmydama şinýanyň şadyýan, hiç bir zaman güler ýüzüňiz solmasyn. Şinýanyň mydama, bilýäňizmi, şinýany adamyň öňünde elmydama gülüp durmak hemme hemmämize nesip etsin. Dostumjan bagtly bol. Iň ýaman günüň şinýany bolsun. Hiç bir zaman bilýäňmi güler ýüzüň solmasyn. Ne zaman seni görenimizde şinýany güler ýüzde, şinýany şadyýanlykda görmek hemmämize nesip etsin. Şinýany toýa gelen hemme garyndaş kowumlara hemmäňize sagbolsun aýdýan. Dostumjan ýene bir sapar bagtly bol. Gorka! Dostlaryň şanyna bir sany gorka! Hadi, gorka! Bir gorka bolsun! sen öýlendiňmi? Öýlenmediň. Ben ýok, näme üçin soradym bu gepi men? Gorka degeni rus milleti çykarar. Gorka demek rusça. Azamat musurman, musurman diýip durup öpüşmeýin, ýadyňyzdan çykarmaýyn. Her çekeniň haýsydy? Brawo! Ylaýym Mehmediňem toýuna barmak hemmämize Allahym nesip etsin. Şu ýerde öýlenmeýän bolsa, öýleniň. Ylaýym Allahym öýleniň. Öýleneniň bolsa ol gyzyna toý bolsun. Kim seniň adyň? Ýok, munuň ady kim? Buýam Azamatmy? Öýleniň desem, ekem pul beriň öýleneris diýdi. Rahmat. Eger ýadyňdan çykarma. Puluň özüme gereginden zyýady bolan wagty seni tapamad. Kömek edemen prosto. Emekim bolaman, daýym bolaman kömek edemen. Toý bolsun, öýlenmeýän galmasyn. Puly köpler, puly azlara kömek ediň. Toý bolsun äzizler. Karsa çeliler. Gepleşik barmy ýene? Я тебя подожду еще. А, мне говорить, да? Можно, да? А что там, можно, что ли, было? Ладно. Да, Азамат. Он палец показывает, вроде, что-то такое. А, он два пальца показывает. Два? Окей. Вроде. Gyzlar, Eneşiň iň ýakyn joralary. Geliň, güzel gyzlar. Sizlerem, sizlerem Eneşiň iň bir ýagşy gününde, şatlykly gününde hoş gördük. Agzybir gatnaşanyňyz üçin, döwrany şatlandyranyňyz üçin sizlerem katta rahmat. Sizlerem toý bolmaýanyňyza toý bolsun. Toý bolanyň ogul gyzlar. Hadi. Eneş Azamat bagtlylar Eneş Azamat Apa evizler bagtly bolunlar. Yaman günüňizler şimdiden bolsun. Janyňyzlar sag bolsun, ýoluňyzlar hemişe açyk bolsun. Bagtly bolunlar. Elam gyzlara ýenem takarsak çalsaňyz ýalňyş bolmaýdy. Babuşça, şu gyzlaryň bir aýdym zakasy bar. Şeýdip, şeýdip diýip bir aýdym bar eken. Şony saňa öz obama. Tamam, düşündi. Hökman aýtdyramyz. Ajaýyp garsaklar bilen Rahman. One, two, hop. Mehmetçik! Mehmetçik, ýaşasyn! Boldy. Huda kabul etsin, ýazmasak, şükürmi? Hadi gel onda, gel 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 gel. Spetsakaz. Begenç Turkmenow. Elleriňden aýylan değil mi? Rahmet. Gece. Şu Mehmetjan iň ýakyn dosty. Lebap welaýatyndan. Farapdan. Granitsadan özi. Eljikden. Mehmetjan bir ajaýyp goşgy aýtjak. Hemmäňiz diňläň, goşgyny aýdandan soňam karsak çalyň. Ýüregi joşup bu bir ýerde goşgy aýdyp ýörgen ýigit emes. Dostunyň toýy bolany üçin ýüregi joşup aýtjak. Bir podeşka edesizler hökman. Men seni söýüp dalmak ynanmarsyň ser ondan Seniň çornyý gözleriň lýublýu diýen sözleriň Paçemu hat ýazaňok nawerno sen söýeňok Diýip sende I love you men menen ýa tebýa lýublýu Iýmesem içmesem hem günüm ötmez Bürünip ýatmana mydarym ýetmez Günde müň kowlasam baý ýere ýetmez Gelipdir bir zaman geçen garyplyk, Garyp söz sözlese ulus illerde, Bilbil şeýda bolar täze günlerde diýýär. Arak hanyň gapysyndan eýläk-beýläk geçen bolýaň, Iç, iç diýip hödür etse, ýok, ýok diýip gaçan bolýaň diýýär. Sen onda ýürek ýüki diýip assa-ýuwaş göçen bolýaň diýýär. Hany dostlar diýýär. Ondan soňra bir urjyk içen bolýaň diýýär. Hany aýtaýyň-da diýýär. Azamatjan haçan sagadan bolýar ýa. Sag bol aga. Karsak bolsun. Kem bolma. Mehmet. Rahmat Mehmet. Mehmet, men saňa aýdaýyn şu günden saňa SMS-ler gelip başlaýdy. Ýa bu romantiçni bir şey ekeniň-dä, bu hiç kim bilmeýär eken. Ha? Goşgy hem rusça hem türkmençe. Ýok, parh etdiňizmi goşgyga? Rus dilinde hem bar, türkmençe hem bar, ilçiçe hem goşup aýdyp oturar. Karsak bolsun, brawo! Salam salamdan başlap Ak kagyz nagyşlap Şu haty ýazýaryn dostum jana bagyşlap diýýär. Gel ylham geldi ýene Vallahi ylham geldi şölecege. Amin! Ilayem Mehmet'e tezrak toý bolsun Allahu Ekber. Andrey Andrey dedin mi? Andrюша, аплодисменты, пожалуйста. Alkyşla, alkyşla. Андрей, с большим уважением. Что-то хотели? А. Ты не смейся, просто не смешно. А? И, да. Дорогие молодожены, никто не смеется. Ну, пока они фотографируются, никто меня не слышит. А, камера снимает? Bahadır ağa, ýahşymysyz? Ýeňňe, janyň sag, parahatçylyk. Ладно, Азамат, поздравляю вас с счастьем, с люб- Да я и не смотрю. Да мне даже камера не страшно. Да. А, что я хотел сказать? С днем рождения, с Новым годом! Желаю вам счастья, любви и удачи. А, Чтобы у вас было много детишек, там, футболистов, боксеров. Чтобы мы этот смотрели, как это, М1 или что там. Да. Крепкой семьи, здоровья, самое главное. И на моторе сильно не езди, а то я с тобой ездил, мне было страшно. Поздравляю вас с днем счастья! Андрей, Андрей, тебе тоже большое спасибо. Как это не за что? От души поздравил. А поддержки нету, да? Карсак нет, что ли? Вау! Вау! Браво! Rahmat! Reklama bu, reklama musulmanlar. Abi, abi, rahmat, rahmat. Ziyan ýok, toýda bolar, Ee, sürpriz bar, bir aýdymçy getirdiler. Nireden geldi? Sen bratçka? Rahman. Ya yana hazır şurada duran da hiç kim tanımıyor. Uşu ziyesi oldu bu karı. Karşı çarıyla arzıydı. Ama bir, bir aydan soň Azamadyň toýundaki Mehmet diýip gepi çykadymy? Ýaraşar uka. Ming sag bol. Hudaýberdi dostumyz, ukemiz, sanatkar ýigit, bir ajaýyp ýigit. Azamadyň ekesiniň adyndan surpriz seniň toýuňa goşant geldi şu gün. Ondan soň oý ýollara öten efendim. Hä? Gyzyň ekesine. Aýdy gyzyň ekesi hem, giýewiň ekesi hem bugünden soň agaý bolarlar nesip bolsa. Gelniň ekesiniň, eneşiň ekesiniň adyndan eken. Men seni magtawtman Azamat. Rahmet. Tamam. Hudaýberdi ukemiz gitarada. Joşup bir surpriz aýdym aýdady. Yzyndan soň ýaňky zakaz aýdymlar hökman bolmaly. Hemmeňizi döwrege tomaşa gel. Ýaňky ýigitler, gyzlar, çalakalallar. Oýnap bolman degerler. Oýnasyn. Haky bar. Seň üçin süýji-süýji arzuwlar ýüregimde oýanýar. Sen gözel ýylgyrarsyň, söýgüňi ýada besleýär meni. забудешь, пожалуй. А сегодня мы с тобою Те печали позади, не прости, ведь тебя не найти. Кайфуем, сегодня мы с тобой кайфуем, а я опять тебя целую, забываю обо всем, обо всем. Кайфуем, тебя совсем не давно с тобой, с тобой кайфуем, не вспоминая ни о чем. Не надо Звучит от сердца моего.